Dostlar Taylor Swift dip aýdymçygy tanaýaňyzmy? Dogry aýdaýyn, mene tanamokdum. Tanan ýagdaýymda da bu şu aýdymam şu ýerine ýetirýärmi diýip tanaýan. Ýöne 2023-nji ýyl Amerikadaky iň bir ady belli jurnallaryň biri, Jurnal Time, şuňa Человек года diýen zwanýany berýär. Aýdymsal formatuna goşandy üçin, şu wagtda şeňde ýeten derejeler üçin. Menem düşünmedim bu nämetdi, nämesi ütköşük bileklerden. Häzir aýdyp bereyim dostlar men. İlki bilen milliarder şu aýdymçygy, şu aýdymsal formatundan gadanýan şu pullary. Onsoň şu dünýä ýüzünde konsertini tura aýlanyp ber, 146 san konsert bermeli. Ýöne şoň şu wagt 56 sansyny berdi. Ýöne dostlar şonda da şu konsert şu wagtda çenli taryhda iň kän pul gadanan konsert bolup dur. 790 milyon dolar gadandy. Indi gözüňize getirin şu 146 sansyny berse nähili bolardy. Onsoň bir näçe bayraklaryň eýesi. Ýöne şu zatlara uly täsirini ýetiren bir waka bolup geçdi. Öňüň şu gydyň durmuşyny men şonu aýdyp beresim gelýär. 2009-njy ýyl MTV kanalynyň ýaryan döwürleri ýadyňyza düşýän bolsa, hatam şu Amerikada bolup geçýärdi şu zatlar. Bayrak goşurulýardy, aýdymçylary ingo klip, ingo aýdym. Şonu şu gydyň ýaşyrak başlan döwürleri, şoň bir klibine ýylyň Zenan videosy diýip bayrak goşurulýar, Zenan klibi diýip. Ulan sahna çykka öz rejini aýtmana gün efirde gitdi bu zatlara, özüm stadionda konsertde. Geplep aýdyp başlaýar bolan iň bir ady belli rapperlaryň biri bar, Üreýän Agramly Kanye West diýip. Şo çykýarda gün mikrofonu elinden alyp Taylor begenýän sen alýan bayragyňa ýöne sen düýbünden münasip däl şuňa. Şu bayragy Beyoncé berseler münasip, Beyoncé klibi ingo klip diýe. Şeýle bir erbet bolýar dostlar, tutuşy sahna set ýalar, bu gydam näme gurulajygyny bilen ok şeýle bir kemsedici bolýar da. Bu gydy sözünem jemläp bilen ok şeý dip gitdi. Ýöne dostlar serediň psihikasy näsag adam bolsa şu erbet travma galdyryp bilýär ýa hakykatdan hem şoň aýdymlary saglary gowda bolsa fanatlarym ütgäp bilýär. Ýanky rapperiň fanatlaryma garşy bolup bilýär. Ýöne bu gitken gaýtarygy beren ok. Nabarok nähili hereket bolýar. Tutuş gören adamlar hemme seredenler şu gyda podдержка öpmünne garaýa. Ömür dinlemedik adamlar hem dinläp başlaýar şu gydy. Gaýtamyň fanatlary köp bolýar. Gyt kaça dostlar bir näçe ýyldan soň bu gyda Grammy bayragy goşurulýar. Grammy bolanda kinoda iň uly bayrak Oscar bayragy diýilýär. Aýdymsazda bolsa Grammy. Bu ikinji gedek padriyad alýar, ýylyň iň gow albomy diýip. Öň bolup görmedik zat dostlar. Şonda sahnada reja aýtdy. Sen bir yola gidip barýarkaň, sen aýaňdan bada gatjak bolýanlar tapylar diýär, sen ýykjak bolýanlar tapylar, döwjek bolýanlar. Ýöne iki variant bar. Biri sen güýjüňi şoňa sarp edip şoňa gaýtaryp berjek bolmaly. Biren öz güýjüň etýän söýýän käriňe bermeli. Seni sen dinleýijileň baka. Ýöne sen belli bir derejä ýeteninden soňam ýanky adamlar köşeşmeýär. Soň gurrun edip başlaýarlar. Men şol sözüm täsir etdi şoňa diýip. Indi şu taýda bir zat bar dostlar, hakykatdan hem täsir edip bilýär. Şu gydyň kydaky ýaly. Ýöne ol gowluk bilen etmede, çyny bilen o ýamanlyk etjek bolup etdi. Ýöne nabarot, gowa adamlarama dinläp bilýänler düýbünden başgaça täsir etdi. Şu ömür dinlemediklerim çykyp täzeden başga statusa galýar. Şoň üçin dostlar şu hemmämde degişli hawa tapylar içinde öz minýenýeti bilen ýakymsy sözler diýjegem, moş awraýly adamlaryň birem diýip biler, onu özli için pikirini moş semýandan birem diýip biler. Oňa şonu dinläp, ýara öz güýjüňi şoňa sarp etmeli, ýa-da öz söýýän käriň waka şoň bilen bolmaly. Mene öz käriň bilen bolmaly diýen iň esasy zat seni dinleýän adamlar, ýydarlaýan adamlar çözýär. Ýöne bolup bilýär dostlar, hawa widom adamlar bar. Bir ady beldirä, znaçymrak adamlaryň bir zat diýse, şoň küýün dogry hasaplajaklar ama. Ýöne ol adamlar öz minýenýeti ýok adamlar diýip hasaplaýan, ol adamlar nähili ýaşaýar, biriniň egninde bir zat görüp, ha şu moda kenip şonu giýýärler, bir süýji diýse şonu giýýärler. Gerek bu şolar ýaly adamlar saklamak. Mene öz işim bilen bolmaly diýen. Janyňyz sag bolsun dostlar. Hiç wagt liçni biriniň pikirini özüňize çekip, ýeni öz dinleýijileň waka adamlar seni gollaýan wagty energiýaňyzy bolugsyz sarf etmeliler diýen. İşleňiz uğruna bolsun. Şu video dostlar internetde bir näçe ýyl virusny bolup, näçe onuň içinde näçe milyon prosmotra ýetipdi. Köpüňiz gören bolmagy da mahmal. Şonu aýdasym gelýär. Amerikada bir jinayatkar tutsak edilýär. İyi suutda şoň işe gidip dur. Sudya dena şoň jezasy barada, jerimesi barada iş alyp barýar. Sudya dena näçe gürlüdügüçe ýanky adama bilgeşin paryksyzlygyny bildirjek bolýar, dinlemeýän şeýdi. Öňem tutulan nawal bu zatlar geçen başyndan. Ýöne ýanky denan işiň soňunda şoňa bir sorak berýär. Mr. Boot,
Siz Nautilus diýen mektepde okapdyňyzmy kiçikaňyz diýe. Ýanky jinaýatkaram birden Feretdiýe näçe tukutla feredip durýaňydy. Şey diýip başlaýa, ey Hudaýjan bolup bilmez, ýanky gatap duran adam ýüzüni tutup aglap başlaýa. Hawa dostlar, bilkir klassdaş bolup çykýa. Sudiýa diýen aýtýa, adamlar şul gitçikkä men klassdaşymdy. Öreýän gowy koýady, hemmem şuňa meň zäsimiz gelýärdi diýe. Mektebiň görüllü okuwçysy diýe. Gitçikkä öreýän ökdeje bolýa olaglan garybyrak maşgaladan çykdy. Soň şu Nautilus diýen mektebe saýlanýa. 1 sagatlap awtobusda bir gapdyna, 1 sagat ýygyna gaýtýa. Şeýle bir arzulary bardy diýe. Şuň o ne derin, bu ne derin. Men veterinar bolasym gelýärdi. Bulam şu arzularyny aýdyp, maňa motivasiýa bolýar şuň aýtýan sözleri. Bil oýnaýardyk, futbol oýnaýardyk. Maňa öreýän gyzykly sen nirik gidenim. Nirlerde kaň diýip pikir edýärdim saňa. Olam diňe ýüzüni tutup aglap dur, seredip bilen utanaýşyndan ýa. Bilýäňizmi öýt eden ýalňyşlygyňy, bilýäňizmi şu zatlaryň ýalňyşlygyny, olam diňe kelletini şeýdip hawa diýe. Şonu ýaly dostlar, beredin näçe ýyldan soň 2 sany klassdaş görüşmek gowdatda, ha? Ýöne bärde suwtda bire sudiýa, birem jinaýatkar. Iň soňky görüşeňde de sen bileje dost bolup, deňje oýun oýnap ýörsiň, men şunu ýaly. Öreýän gynanýan niýetin şu ýagdaýda görülme, gaty gynanýan diýe. Şeýle bolup durdy dostlar, ol gitçikkä şol okuw okapdyrdy, soň okuwny gutaran soň kart oýnap başlapdyr, bolgusyz kampaniýalar bilen tirkeşipdir, şeýdip günü gapyşyp şo derejäge gelen bolmaly. Üýtge şu kömek edip bilen okdy ýarynan. Etbelem däl o taýda. Ýöne jedatyny çekmäne gidip barýak aýtýar, Mr. Boot, haýyş etýän düzelmeňizi, siziň öz eliňizde nähili adam bolmaňyzy. Men sizi ýene gowy ýagdaýda göresim gelýär. Size gowy bolarsyňyz, düzelürsiňiz diýip garaşýan diýe. Şeýle bitýär dostlar jedatyny çekmäne. Ýöne gözüniň aňyrsyna düşüp ýanky adam hakykatdanam biznes bilen gyzyklanıp başlaýar, kitaplar okuýar. 10 aýdan soň boşadylýar baý, şo gowy alyp baran üçin özüni. Gözüniň aňyrsyna çykyp ýanky klassdaşynyň ýanyna gitýär. Sag bolsaň aýtýar, sen maňa täze durmuş berdiň, motivasiýa berdiň, ynam berdiň diýip, sen düzetdiň meni diýip. Indi dostlar nähili öýtýän şol adam? Şu wagt Arthur Booth güýçli farmasevtik kompaniýaň menejeri bolup işleýär. Dünýäň ýüzüne gedelen jetýär, öz başyna öýü baýny. Seredin dostlar aýtjak bolýan adam sözüň güýji diýip bir zat bar da, sözüň güýji ýaly güýç hiç ýerde de ýok. Şol adam öň diýlen näler öýtýänmi? Sen düzel, ýalňyş deň etýäniň diýip ýüzläp, müňläp maýdylanlar. Ýöne şo bir adamyň sözü, şo bir belli söz adama düýbünden başga täsir etýär. Şo diýen 40 sekund gurulaýar şo taýda, ýöne şuň durmuşyny 30 ýyllap üýt götürmedikleri üýt götýär da, köpümi şonu ýaly bolýar. Käbirimize yarama sözler täsir etýär. Üstümizden gülünýär bolan nabarot täze işlemek üçin, düzelmek üçin peýda bolýar. Käbirini ogadan motivasiýon sözler täsir etýär. Bilip bolanok sen birine yamanlyk diýip, şo çöksün diýip, göwnüni degen diýip diýär. Anabarot oňa galyp gitmegine peýda bolýar. Şeýlerak dostlar, ol Harry Potter kitab ýazan eden anamada Joanne Rowling bir interwýusynda şey diýär. Biziň nähili adamlygymyzy, biziň arzuwlarymyz, edesimiz gelýän zatlary, biziň pikirlerimiz çözenok diýär. Biziň nähili adamlygymyzy, biziň saýlan ýolumyz, biram etýän hereketimizi görkezýär diýär. Şo hakyky dostlar, janyňyz sag bolsun, şunu paýlaşasym geldi.